ise. Ya. Doğru aytdy yo. Men Türkiye siz bilen ýönüm. Türkiýedakiler Amerikada oňalda, Amerikada Ýewropa'ya allar. Bön gelýän ştaýk iş gerek bilen aslar gitýän işleýän dostlar. Bärde oňalda bolýar. Ýöne aftalyda. Şoň üçin Amerikaga Ýewropada allar. Wala Amerikan reklamlaryny tamada aýertlar. Şoň üçin afta. Ha şeyleme. Men Polşa tarapdan gelen üçin Polşam gan. Yine şeyle bir Sen de Amerika hesaplı. Yo men Amerika gerekken bize bir gowa gulýalak bilin için. Sen alalı da ştaýk o gele. Yo tamam men ödüm. İndirimli getirersin işte. Var teklifiniz için. Teredinne yankı bir geçeyin. Teredinne yine men bir daha da geçsek ştaýdan. Berde çok mani turatda Muhammed şeyle bir daha baş geçmen kavir gönmen geçip bolanok diýdimi ha. Gönmen kabul edýänler amma olar nägilek firmalar bolýar. Özüne güwün etmen o hallyn gullun firmalar bolýar. Şolar kabul edýär. Çünki bärdeten işlän durumda hukmani suratda bärde strahowka tölenäýmel sen adyňa. Yani Türkiye'de strahowka, Türkiye'dekiler yani siz bärde SGK'ly işleýänler. Eger de sizin adyňyza şotady meselem o sen bolýar men iş aljak diýip görmeden işe gelýän ha. Sen bir ay boýunça sen adyňy hiçlik adada strahowka tölenenok. Eger de ya erkir birun sana işe kontrol gelen ýa-da ya da bolmasa kontrol gelen ya da sana bir zat bolaýan ýa-da o firmany gönmen ýapaýmaly bolýar. Firman ýapaýmaly. Olar sen o taýda illegal işleýänler. Şon adamlar bilen oklar Türkiýede illegal işläp görler, bärkilen soňra illegal işleten bolýam taýda pikir edýärler. Ýok, ine keredimni. Bolýam men bir ay boýunça illegal işläjek diýerler. Doğru, oňa da okeydi. Sen işler ýöne ýene wurdatda illegal işleýänler. Ertirmi sen bärdini kimlen uzatmalar siz? Kimlik almalar bärdin karta pabitysyny almaly. Türkiýe wara kimlik almaly. Kimlik aljak wagtyň sen vizaň başlangyjy kaçan Polşa kaçan gelipsin ve şoňundan şuňa hukumda näme peýdan bolupdyr. Sen adyna näçe nalog tölenipdir. Yani şo zatlarny otada oturan migrasiýa işgärler, seredýärler, onuň seredýärler hadiýa muň diýen emesinde kiçilik ýa-da nalog tölenmändir. Onu da sana diýe git. Sana kimlik ýok. Git ýöre. Düşündüňmi? Yani şoňalak bir derde. Talan. Şöyle burada deli, şöyle burada deli. Mekaniýa verdiňe. Şu maglumatları talan. Türkiýeden gowy diňe Polşa sonra, gowy diýip sorar Türkiýeden gowy mekan Polşa. Şöyle. Polşaň bir erwet tarapyna aýdym. Bir erwet tarapyna aýdym, Türkden gelenler üçin. Bärik gelenlerinde bärde pulu gowda yatak jaý gow däler. Egerde gowda yatak jaýda ýaşajak bolsaňam, gowja pul çykarmaly bolýar, mümkin. Bärik bilinkiler gelenlere menni gowja yatak ilk başta herkim bir manat dik gele bilem şeyledik. Bir komnatda bir iki çoğulanlar atıp ýaşaýardyk da bilen ilk başta gelemde. Soňlar nemetdik. Özüme täze öýdäde çykyp genedip ilk başta Türkiýede de şolary aldy. Şolary aldy Türkiýede de başta gelemezde talan. Talan burmunçuk. Şu ştaýyk bir daha goşmaly adyma Türkiýede de başta gelemezde, başta türkmenler gelende, başta 2-3 kişi bolup birlikde hala ondan soň özüni birazjyk tutup başlandan soň özlerinin pullaryny gazanıp başlarlardan soň aýratyn öýe da çykýarlar. Aýratyn gowja öýe çykýarlar ýa bolmasa gowja ýerleri çykýarlar. Şolary aly bolýar. Türkiýede de şolary aldy. Başta ilk başta Türkiýe gelen wagtyňam şolary aly bolýar. Türkiýe gelen wagtyňam ol libo ýerek çünkü daşary ýurda çykýan dostlar, daşary ýurda çykanda şolar alyşançaňyz şo süreci ýaşamaly bolýan dostlar. Veçkaça bu zatları aydık geçip falan. Şöyle burada dedi. Bu zatlar için necetali bilgiler için ayrıca bir video çekeli dostlarımıza. Dostlarımız ayrıca video çektiler. Çözületle bu temanı yapalı. Darda. Ava doğru. Serhat, tamam Murat. Adamlar Türkmenleri hiç saçan düşürüp bilmeyen adamlar aslında Türkmenler adamdan düşündürüp bilmeyen bu şekilde. Näme diýýärsen şunu aýdandan sonra ýene şular gaýtalanjak geljek, ýani senden sorajak. Näme üçin men işsiz? Näme üçin men ýatak ýerim ýok? Maňa näme diýýär ýa? Muhammed. Şonuň üçin. Muhammed, Selvan allamayda halky diýär, orada aýna 5 manat işlejek bolup diýär bilýär. O adam bilen ok, näçe adamy
kömödeni bilen ok da gürle bilen mi? Näçe adam senin üstünden Polşa geleni bilen ok bilen. İki tane firmanın üstünden näçe adam Polşa'da gezip oğlum. Ferhat, Stayda da dedim ba şu an yazyanlar amba. Dostlar, Ferhat şöyle bir hatta o zatlar. Alo. Biz neme zatlar aydı oturmam peyda yok. Murat don ya sesin senin. Sonun için ayda Türkiye'den Polşa gowe. Polşa'dan da Amerika gowe. Sonun için ödünü sayılan ve şutlar devam ediyor. Kimine göre go, kimine göre evet. Yo men başta gelemde, bak men başta Amerika gelemde, maşine yatyadım benim. Bir keptamından öň men maşine yatyadım. Şu an zaydat banne. Bilen öyle gowe. Diyen Polşa'nın köpnemedik böyle. Türkiye'den köpnemedik böyle. Ya onyalak kiminin her kimin hata peti var her kimin işte şu kimine göre go kimine göre evet yani. Hava bak doğraytan bir sayda Türkmenistan'ım go Amerika'dan diye doğru fikir ediyor falan inşallah. Kime göre her kim öz yolunu seçmeli. Mesela men eğer saydan Germaniya gidecek bolsam men için problemi da elimde karta babysam men lazım düzü. Men yine Germaniya gidetim neden op. Ne için bana değer go. Men derde Edilson ya. Menar anglik varsam yeniden inneter. Benim son yalak. Benim elimde neme ama kartım var. Dünyanın boy yerine gidip barıp yani. Yani barmak Avrupa. So benim için Amerika go, benim için Los Angeles go. Even Штатс go, Los Angeles. Şonun için ben baramam. Yo son bar bilen men. Her kim var yani yer diyecek koyanlara şonun için seçmeli dostlar. Öderini seçsen ve şu tayg hareket eden dostlar risk etmeli. Hareket etmeli okman. Näçe bana Avrupa vize vermediler falan. Benim pasportumda Avrupa'nın nemesi var, reject var, atkaz var bilen olsam. Avrupa vize vermedi. Yani urnayan buna neme diyen ben Türkiye'nin sonunda Amerika aldım. Ya şunya barda Muhammed adam hareket etmeli. Sen hareket etmeli urunmalyana ha. Bizimkilere şunu düşünüp bilemokta köp adamlar alay men diyen ey bir gezek vizadan akkadalan bolsanız ol bolspil ya onyalakdan ikinciye de tavsırından ay yok demem hoğudum başta diye meza plan zaman pul verdim iyi bile. Ana. Gördün mü? Şu ana in yanlış saniye adamlan. Men dedi ne sakkazlar ol ne kidak zatlar ol tarihte. Geçmişte benim tek video çekerin onun nemesinde yürütü. Gat köplerin akkaz alıp sulatları geliyor. Kalman sen de şu adını şöyle bir rahat geçelim dostlar. Şu tayda dağdı temaları ve hemen yavaştan yapıp başlayalım şu attan. Bu arada bir minut çık. Ben bir komentar vermiş ama bu veren komentara cevap vermem. Yok, böyle komentara cevap verirsin. Durumum şunu diyesim de geliyor. Barda Pellan şu an görüşünüzü al dostlar dışarıda aylanıp göründür çünkü öyle bir dağda tayinlik görüyor şu an. Pellan nesip olsa çağırırsın, nesip olsa öz toyuna da çağırırsın nesip edenden Allah azam yollarsa. Takıma kampanya vizasını demeyecek çağıracak kim nedeni? Nesip olsa. Nesip olsa. Men Brian, mena Muhammed toya diyorum ya dedim mara. Mena toya diyorum ya. Ben vize almalı derdim. Yok neme de men Polşa'da Paris'te bir toy ettim eyle gelver ol anırdak dostlar bilen bir toy ettim Paris'te ondan sonra Polşa'da bir ettim oğlanlar bilen gelver ettim. Ini mayın onunla İstanbul'a gidip paran nem İstanbul'a dostum için bir toy etmene var ya. Türkmenistan'da bir toy ettim. Toy arama yok yerler Türkmen abi ya. Dostlar şunun için Pellan'ı şu attan kutlap başlayıp o dostlar Pellan'ın toyuna ne tip olsa Türkiye'dekiler esasen kelip bile gelersiniz. Ne tip olsa. İstanbul'da toyun açsan, Türkiye'de toyun açsan. Mayın 10'na, mayın 7'sine baryan, mayın 10'na toy, mayın 12'sine de balayına diyorlar, Viyana'ya gidecek. Ay tuvalama. Şu attan kutlayaz Pellan'ın toyunu nesip edenden Allah azam balıklı ömür kursunlar.
Paris'de toy edin, Türkiye'de toy edecek böyle. Gatı gol nemeleri. Siz de yetip bilen, dostlar. Yok. Siz de yetip bilen. Men Aydan amarzum nereden Paris'de koyuyor? toy etmek. Randevu üçün Türkmen'de- bize yazıp bilersin randevu üçün. Eğer üstayda yazdım 2-3 sefer gördüm o kauturun. Türkmen'de şöyle Türkmenlerde şöyle bir aytkı var. 40 gece gündüz 40 gece 40 gündüz toy etmeli ya. Şu doğru olup çıkaraydan fengi de var ha. Fengi de. Biraz sorulara da cevap verelim arasında. Yok, Şemsat Hanım. Okey, Şemsat Hanım. Bundan sorulara cevap verdik peydası. Yok. Biram yazıyalar, o buyda da neme berayın deyip. Dostlar, biz özümüz bileriz näme söz bermeli. Siz goşulma oňaly saatlar aşakdan. Yok, tağım bilgiydim mihmanı. Şemsat. Biz mihman tutaydı. Tağım mihmanı berdi, Şemsat çağırdı. Tamam. Şemsat çağırdı bizi dostlar. Şemsat bir de verdi. Biz näçin Şemsat neme geldi. Hawa. Solar ya. Gol gelen nokta da naushni çıkaraysın aktif yazıyorlar işte. Yok men çıkacak şu an birazcık işim çıktı. Men çıkacak siz göredim dostlar. Hani dostlar sağlamlıkta görüşelim. Bola. Hani sağ olun. Давай. Давай. Havalı sağ. Palon sen de çıkan Palon. Palon sen de görüşecek nasip olsa nemede Avrupa baranda. Avrupa baranda görüşecek nasip olsa. Viza şu an uğruna viza alacak nasip olsa yakın. Murat bilen abra 2 yedekten görüştük ötken bir barkayda Murat bilen nemede köpden spor görüşeceğiz. Men Muratlara barkaydan Murat bile gelen ok kendi. Nasip olsa men baracak, aylanacak. Bir hepte alak Avrupa'da olmak isteyen Türkiye geçmeden ön. Şöyle plan batmamızda. O netit olsa garaşır. Sonya onu siz ödeyişine devam edin. Netit olsa galanna men edim. Video çekip şeyli programından havar veriştirip, yetiştirip tazar. Nasip olsa. İnşallah. Nasip olsa üstünlük falan işlerine. Böyle. Hani tavuk dedim. Tavuğum Şemsat canım bu sormayı istiyorum. Sağ olun Sinan. İşini de üstünlük arzu edeceğiz. Sağ olun. Sağ ol. Şemsat Hanım indi sorulara cevap verdiler. Hava indi üstayda kenardan sorularını getirdik. Şunu alak İndi sorularını söyledin sonra. Soru yaz diýäňiz garaşyň dostlar. Adam gürleş tutsa sorulara jogap gaýtadan. Tu her ýerde şu sorulara jogap beres, peýdasy ýok. Tamam, soru bamyndy. Bir oğlana atkaz geldi. Ya bir oğlana diye atkaz geldi. Indi haşnama yazmaly eken. Şol haşnamanı Polşadan yazdırmalymy ýa-da Türkiýeden ýazsam bolýam diye. Haşnama Türkiýeden ýazdyňyz dostlar. İkisinden bile yazsanız gowalar. Polşadan da uğraşıp bilersiňiz. Yazdırdyp, uğraşdyryp bilersiňiz maýla we çykardyp şonda tawşyrýanys. Bilelikde tawşyrsanız hasko kömöder. Amerika bahasyny aýdan. Şaýda soň ýene de köp soralan birisi uzatılan pasport bilen viza alıp bolýam diýip sorapsyňyz dostlar. Uzatılan pasport bilen hem Ýewropa ýani Polşa döwletine viza alıp bilýäňiz. Biz praktikamyzdan geçdi. Alıp bilýäňiz. Amerika ýok. Ýöne diýe uzatılan pasport bilen Amerika viza alıp bolanok. Direksiýan gelenler var aslında Palondan, ýa-ni Palondan apadan gelenler var. Dostlar biz Amerikada üýtgeşmemiz var. Biz Amerikada urajýas. Atak Palonla bilişse, şowry işledýäs, Polşa işledik. Ýöne biz men şu an Los Angeles'ta öldüm. Men saypama geçip görüplersiniz. Ve biz nemede uğrayacağız. Amerika'da uğrayacağız öldüm. Germanya bandı. Bakalarını nemeden öğrenemiz. Tekin viza yazıp öğrenemiz. Doğru. Dostlar bizim täze gelenler için yine bir gazete qaytalap geçmeli isleyen takım viza kampanyası Germanya, Belgiya, Polşa, Çekiýa ve Amerika döwletlerine uğratýar. Täze gelenler için yine bir gazete qaytalayan ve Amerika gitmek için viza almak için pasportumuzun 1 ýyl 7 ay wagty bolmaly minimum. Polşa için 1 ýyl 4 ay wagty ýeterli dostlar. Uzatılan pasportta yeni bir gazete aýtýan viza basyp bolýar. Polşa için viza basýarlar. Ýöne Amerika için uzatılan pasport bolanok. Polşa aýtmak isleýän diye.